Am salowmaleýkim bir jemil ikije sakgyjym bar geçäýin am. Ha geçiräýeli. Aý bolýa geçäý sakgyç bolsa. Salam şuny geçirip Salam beräýiň. hoş geldiňiz. Gutlaýan siz biziň 10 müňünji müşderimiz bolduňyz. Täjir marketimiziň adyndan size maşyn sowgady bar. Buňa seret nesibe-de aň gördüň dämi? Maşyn nere? Ma bizi geçirdiň-ä sen a bizi tutduk dogan. Heleý bus. 10 müňünji biz bolmalyk sen bir sakgyç diýen üçin geçirdiň. Haýyş etgeçim nesibe diýilýär muňa. Haýyş etdi dogan bu. Sen ýa buhanka ýalak bolsun. Sen goýberdiň-dä şuny. Bos şuny bos. Özüň çöz. Süýş aňryk. Menem-ä şu taýdan bir Menä nama. gyzyl et bolaýyr şu maşyn üçin. Sen-ä saňa berdir. Men-ä kime çykmalam bolsa çykýan şu taýdan. Menem-ä bermejek bor nesibäm. Sen goýberdiň-de goýbermedi bir sakgyç diýip. Bar-a ýüzün sakgyçdan gowy däl, çeýnelen sakgyç ýalak bolup. Bizem alar şu heleý. Bytnamanmy? Geçeýin, geçeýin. Bytnamanmy sen? Ýüpli kolbasa ýaly bolup çyk. Jylk et ýaly bolup alaýdyň-aý oňardyň-aý heleý. Aýtmasana gyz, kassadan ýapyşyp zordan ugradaýdym. Men beträk bolanymam bir gowy zat. Ine siziň maşyn. Wiý, ýaňky oglan nirde? Dogan maşynyň açaryny berdi. Soň nesip etsin dogan. Ýa maşyn diýdiňiz-ä? Maşyn nesip etsin. Ýa maşyn diýdiňiz-ä? Maşyn-da. Ine şu. Hälden bäri şuň üçinmi? Men oglumyz oýnarda näme? Bolýa boşa çykaňok. Sag bol. Sag boluň, sag boluň. Tas biz o maşyn üçin bilýäň gyzyl et bolupdyk-da şu taýda. Şujagas ýerde oturaýaly seret gelin geçen synap bolýa aýnaň öňi. Islän ýeriňde otursana janjagazym. E meň ýerimde daş taý. Nirden çykdy gyz bu? Garnyny çişen garpyz ýaly. Aga başga ýer ýokmaý bu? Başga ýer ýok. Ýer ýere gurbanmy o? Menem-ä bellän ýerimde özüm oturaryn şu taýda. Menem-ä şu ýer üçin gyzyl et bolaýan, kim bilen gyrlyşmalam bolsa gyrlyşaýjak. Şony aýtsana, güýjüň ýetse tozduran şu taýdan bizi. Binamys adam ekeniňiz. Menem-ä oturaryn şu taýda. Goý, kakasy, otur-da bu maňlaýyma geçip. Heleý, bus! Ýogsam häzir men muň ganyna galýan ýa bir zat edýän indi men şuňa özüň alyp çykmasaň bolanok topar. Boldy. Çeýnäp alsana bir dalasana şuny. Goý, ýüzüňi alan hamyr ýaly gyz. Turaňy gitsene. Genje ýuwaşrak bol-a, bolmasa özüme jogap beremok. Oý, kakasy. Bus, çeýnesene. Hany eljagaşyňy batyryp göreli, hany barmajygyňy bir batyrany, zaýalanan burger ýaly bolup, myžžygyňy çykaraýyn. Ýüpli kolbasa ýaly bolup, bolan bolşuň näme-ow? Şony aýtsana. Hany bol degip gör hany. Degip gör. Arman ýüregi agrymy adamyň. Hany biz eliň barmasyň dyrnasyňa degip gör hany dyrnasyňa. Köşeş sen köşeş. Reňkini halamadym ha şuňa. Reňkem-ä bir halanmaýan reňk muň. Heleýiň küşgürmede özüň gelsene heleý. Ah arman ýüregim agyrýa dagyly goýbersene meni. Ýok sen köşeş. Şula erkekdir. Erkekdir no. Erkekdir şula. Salýonyny myžžaran pomidor ýalak bol. Ilki sen meň bilen gürleş. Meň bilen gürleş myž-myž edip oturma daýy pomidor. Şony aýtsana. Men-ä siz ýaly şertçi görmedim-ow. Waý, toklym, näme bolýar bärde? Heleý, ýerimizi alyp durlar, bus! Tomazajygym, bula-ba toklym diýýär. Waý, bus diýen bolýarmy? Garaş häzir özüm gürleşýän. Garany. Galaýma heleý. Hawa, näme? Aýdaýyn men. Pişik dalan enesini eleý. Ewaý, ýene senmi? Goýber-ow, men. O nähili seňki? Iýýän indi men seni. Menem iýdirmen özümi. Wah, 25 ýyl mundan öň duşan bolsaň, ýere sokýan men seni, bar-a. Menem-ä şoň üçin gyzyl gan bolaýaryn. Keýwany, seretsene kowan heleýim ýaly bolup, ýene şunda. Ýene-de senmi? Hawa men, gelneje. Heleýiňize eýe çykyň bolýam. Sen meň adamyma näme diýjek O näme diýjek bolýar? Heleýçe ýok. Hawa. Meň adamym erkekdir, erkekdir şol-a. Kowan jam ýaly bolup iňirdäp öldi-aý, bu heleý. Şu gezegem meň şoýuma çykdyňyz-ow gelneje, indi-le menem hakym gidirmejek. Hany bu barmajygyňy batyran? E, batyr erkek bol. Degdi bol, çişirilen basseýn ýalak bol. Hany bol, degdi. Hawa, kowan jam ýaly bolup. Şony aýtsana, çişirilen çörek ýaly bol. Özüň gelsene, özüň gel, hiliňe okulmady. Ýol diýse dagy duşaýsene. Goýraň bolama. Gawun üçin gürjüsi ýaly ok bolup jöwjülläp aldylar heleý. Aýtmasana, ýüzüň bagyr öýken ýalak bolup. Baýam duşarys, näme duşman? Menem hakym gidirmejek bol şu gezek. Eý, dat bidat gitdi heleý. Ýet. Hany gidibem bir görsün, ýere sokaýyn şuny. Goý. Ber ber. Ber ber. Nähili maşgala ekeniňiz? Ady şu maşgala. Possan konserwa ýaly. Bir git şaýdan. Şony aýtsana. Wah, meň ýürek agryma ýogsam bilýäň-ä muny. Goýber heleý. Goýber. Koş koş koş. Işik al. Ýok gaýdaly. Köpüjek gal, goýbersene. Ýok, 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 ýok. Nerwçi etmek bolanok-a, ýör sen. O-da. Harman, uruşmak bolmaýar-ow maňa. Pişik al ýör. Eý, söwda näme? Aý gowy gudaç. Näme? Nälo? Bu burny sümükli kim aý? Öý näme diýip otyrsyň o başlygyň ogly bula. Ha, aý bir salamlaşsam üýtgeşik diýýän-de. Kepkadan sagatdanam bildiň, men sen aý başlygyň ogly. Alana. Güllaw. Äý ondan. Eý, bu paçan kim? Ýok, passan diýme, o başlygyň ogly bula. Oý, nätdiň? Salam aleýkum. Nälo sakal? Ýaňkyna daş etdim. Me körpäm şokoladçyk. Näme gülüň agzyma diýip dur. Gülle. Hawala. Bana gülüp durma da. Oňa ne etdiň? Awal, awal, awal. 2 3. O, näme diýet sada geldiň bu? Ey, nasıl geldi gidi? Ogul jyňyna seredip oturanlar. Meň oglum däl ol o. Ha. Men näme bilen kimiň ogludygyny? Kimiň ogly? Ay, kakan kime bassyk däl eken kakaň o. Bana otur o. Ah, sypatyň ugramasyn diýdi. Hälden bäri ýalan ýalan ýylgyrybam ýadadym men. Ah, baslyň ogly diýdi. Hadi samyrda oturma diýişleň bilen bol. Boldy boldy bassyklar. Hoş geldiňiz.